Türkmenabadyň Üýpük Önümçilik Birleşiginiň işçi hünärmenleriniň ahlasly zähmeti bilen şu ýylyň ýanwar aýynyň jemlerine görä maliýe görkezleri boýunça bellenen meýlamy 119,1 götürüm ýerine ýetirildi. Degişli döwürde 10 tonna çiýek ýüpek taýýarlanyp meýlamy 147,1 götürüm amal aşyryldy. Halkara paragatçylyk we anaşmak ýylynyň elkenji aýyna Önümçilik Birleşigine 1.114.000 ine dördül metr nahmata öndürilip meýlamy 133,1 götürüm berja edildi. Şeýlede ýylyň başyndan bäri bu ýerde 8.000 ine dördül metr ýüpek matalar taýýarlanyldy. Kärhananyň önümçiligi esasan pile kelepleji, egirme dokma, renk boýagy önümçiliklerinden şeýlede halkyň sarp edýän harytlary bölüminden ibaratdyr. Önümçilik birleşiginde nepisligi, hemem owodonlygy bilen göreni haýrana goýan ajaýyp ýüpek hallarynyň önümçiligi üstünlikli ýoly goýulandyr. Sargytlara laýyklykda kärhananyň halçylyk bölümini ýüpek el hallarynyň dürli ölçeklerdäki görüşlerde golýa ýurdumyzyň dokmaçy ýüpekçilerine döwlet tarapyndan berilýän gollawdyr kömekleri, zähmet üstünlikleri bilen jogap berilýän bu kärhanada harytlaryň hil derejesine aýratyn uly üns berilýär. Önümçilik birleşiginiň agzybir işçi hünärmenleri ýurdumyzyň dokma pudugyny güllep ösüşlüň täze belentliklerini çykaran türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy hemem arkadaly Gahrman serdarmyzy hoşallyk sözlerini beýan edýärler.